Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 10-njy ýanwary hepdeniň çarşamba güni. Hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opozisiýasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, şuňky biziň çykyşymyzyň temasy halkyň pikiri. Täze geljek prezident hiç saat edip bilmez, gowsy gurbanyny dursun, hiç saat üýtgemez. Ine gelin şu halkyň pikiri, ýa-ni şu ýaly halkyň pikirini biz ara alıp maslahatlaşıp ýa-ni şuň pikiri dogrymy ýa näme dogrymy diýip şuňy seredip geçelim. Men efirimi başlamakam Türkmenistanyň gelen habarlar bilen sizi tanışadyň. Hormatly vatandaşlar. Ine ýene 2 sany video gelip gowuşdy bize. Men şonu goýaýyn, Türkmenistanyna ýollar boýunça ine video geldi. Men soňky çykyşyma ýa-ni şoňa goşmaça videolar geldi. Men şonu size görkezeyim. Türkmenistandaky ýoluň ýa-ni ýagdaýlaryny. Bir minut. Ine şu video Lewaptaki ýollary. Aşulatdan açılırlar dur. Yine de yollar. Ben de ovan deyip başlamışım. Güzel yol olsun. O değil dedim. O değil işte. Yine. Yine o. Kulağına olsun. Geçme. Aşağıda yürüyerek de sonuç. Hayır, yetişkilerden nerede şu var? Hükümet ben bir payda suat nemçi doğru bir payda hükümetten ok da özlerden ok diye düşündü. İşte annem hatırım 100% kent etti. Alacağım. O taydan aşağı derap mınavadı. Centro. Ondan alayım aşağı. Yani işte koyun olsun. Biraz olmaz ölüştük. Yani işte gerçekten fark ettikçe beter. Ama otocukta beter olur. Ine bu bir video, ýene bir video var, men onan size görkezeyim. Hormatly vatandaşlar. Bu daha şol könülmüş.
hormatly vatandaşlar, köne video bolsa da ýa-ni material aktual. Ine şu ýaly bizim köçelerimiz Türkmenistana. Ýa-ni birinji görkeden videomy seyredip, ünsüp seyrederim bolsaňyz, şo ýerde ýaş çağajyklar, ayal garry ýa-ni ayal maşgala, erkek adamlar şu ýoldan kış aýlary, bahar aýlary mektebe gidip gelip, ýamagyna gidip gelip ýa-da owa sabyada gidip gelip gelýärler. Kış aýlary, bahar aýlary geçirýärler. Ine kellesi giden bir samsyk öz arkadaş şäherini gutýar. 3,5 milyar taşlap akıllı musur kurar ya yönü Türkmenistan'ın yaşayıcıları yine şuraya kösenýär. Şul adamlar halk üçün hiç saat eden oklar. Öz şäherlerini kurup, öz meçitlerini kurup, öljek ýerine kurup, ýa-ni Niyazow'dan Çin'den geçti. Şu Gurbanul ýa-ni Kezzap. Öz halkynyň däherle öz tohumynyň milli lideri. Serdar, hoş geldiňiz. Salamu aleyküm. Hoş bulduk. Wa aleykümselam. Selamun aleyküm izleyijiler. Başlaň biraderak giýijigenimiz için. Hakykatdan ama bugünkü günde video seyredip ýa-da dokument okap hiçbir Türkmenistanla suwutlamak gerek dälmi haden gözüne dürterýärak. Ýene elbetde ki daşaryurt guramalar için şu wagtky günde Türkmenistanyň üstünden kontrolü güýçlendirýän Türkmenistanyň kanunlaryna men bugün bir rat gördüm. Matryçy şana etikesim gelýär. Migrasiýa hakyna kanununda nähili şekilde Türkmen pasport çalışylýar we daşary ýurtdaky diplomatik wekilçilikleriň wezipe borçlary ýazyldyran ýerde neme goýupdyrlar? Halkara guramalarynyň kanunlary näme diýen bolar, şoňa görä şoňa esaslanýar diýe. Halkara guramalaryň watandaşyna pasportyny gezip beren ýurdunda ber diýe. Ýöne bular köseýär. Onu kösemek bilen goýman, ýurduň içinde kyn ýagdaýlar, halky janyndan doýup beren adamlara uji Allah'a bolan inançyny içinden aljak bolýar, elinden gelse bu ýaşaýyşa bolan umydyny söndürjek bolýar. Bilmezler ki zalim soňy näçe köp ýakyndygyny biljek bolsaňyz artdyrýan zulmuna seredin diýe. Şonuň ýaly nesip bolsa yakın derecede izleşler zalimin zulmü arttıkça sonu gelecektir inşallah ağzı birleşersem gidecek yerimiz hem yok heve bizde yekece yol var. Halk olup, millet olup, narod olup, gasudarstvo olup, ağzı birce, halalca gelecekte çağlarımızın hemmemizin kim adam ayırımızak halalca yaşasın diyen bolsak biz ağzı birleşmek başka yolumuz yok. Bolmasa da Türkmenistan halkının geleceği yok. Halk hükmünde. Yitirýärler ýok diýerler. Birleri drone satyp alyp ýatyr, bolýa ýurdu garajakdyr düşünýäs. Ýöne niýetiň başga bolarmysyn? Siz eşitdiňizmi Murat Kılıçdarow ýakynda Türkiýe bilen täze şertnama baglaşdyrlar. Türkiýedäki bütün migrantlary, dokumentin esasları samolyotlar uğrat, paçkalar uğrat, ticaret uğrat Türkmenistan'ın içine doldur diýipdir barzını. O eşitdim şonu. Hemmesini olsun. kimligen bermeliler, ýa-ni diňe taliplara kimlik galanlara kimlik bermeliler. Olur nelegal işýärler, nelegal gezýärler diýip ýa-ni iki döwletiň arasyna alalaşyk bar. Şoň üçin gaçyp gutularyny diýip pikir etmeýän biz wara legal tarafa geçmeli. Bolundy. Döwletimiz var bizim. Pasportumuz var. Bizim toprağımız var. Kim olur? Berdimuhammedow Kezzaplar. Biz öz ýurdumyza eýe çykmaly. Şonu aýtjak bolýar. Gelin çıkışı devam edelim. İstanbul Konsulluğu yine bir täzelik bugün öňümden çykdy TikTok'ta bir paylaşyp otyr. İstanbul Konsulluğu diýe TM Embassy Go TM saytyna girseňiz öňüňizde link çykýar, doldurmaly, oçurdyň almaly, etjek işlemini ýazmaly, ediljek işlemleriň arasynda pasport bilen baglanyşykly diňe pasport uzaltmak diýen bölüm bar. Pasportu çalışyp bermek diýen bölüm näme üçin ýok diýen. Sonra yazdık cevap bernek. Ýöne kommentaryalar Allah saklasın konsulluğa bir işimiz düşüp barmaga diýen kommentaryalar bar içinde. Adamlar şu konsullukdan hem ýadady. Şoň hyzmatym gerekler.
Bir video Okey. koyacak bolýar. Doğru. Yok, biz çıkışımıza devam edelim. Yine inniki bir Türkmenistan'dan gelen haber aydınlığı Balkan'la yel tupan turdu. 3 saatdan sonra Sarak'ta, Mar'da, Livap vilayetinde da şu yer tupan boldu. Türkmenistan'la yel tupanlar köpölýär. Oraya TV bedbaxçılar gün-günlügiçe ýanky köpölýär. Ýadynızda bolsa men çıkışlarımda aýdypdym. Birinji siyasi kriz bolýar. Egerde biz prezident saýlamasak, bir bas wagt gelýär-de Türkmenistan'a ya beýlik döwletde tapagy ýok. Siyasi kriz getirýär. Ýagny diktatorlyga başvurýar. Diktatorlyga başyp siyasi kriz başlandan hökman ýygynyň ykdysady kriz başlaýar. Eger ykdysady kriz başlanda hökman ýygy ýagny sosial kriz bolýar. Sosial kriz diýmek näme? Ýanky birinji ykdysady kriz diýmek näme? Konvertasiya yok, manat işleyen yok, içinde korrupsiya, içinde hiç hili yani kanunlar işleyen yok, kısa kanunlar içinde dine yani tanışlık, korrupsiya ve bir kanunlar işleyen. Ondan sonra sosyal problemler başlıyor, sosyal kriz, o işsizlik, pul uğurluğuna Türkmenistan ösünok, iş yerleri peyda olanok, önkü iş yerlerde yani çinonikler David ediyade olan yaptırıyorlar, oradan talgısal yani illegal ýagdaýda yaptırýarlar. Hiç kim iş ýerine salgy türlüni yok. Her kim yani ösmäni, ösmek ýolundan gaçyp diňe illegal ýola geçýär we sosial kriz dörýär. Büdjetde pul yok, yani adamın aýlyklary yok, işsizlik we şunu meňzeşdatlar. Şondan soň hünermentler yani oturup başlaýar we krizis hiç şart yok, geleceğim yok, hünermentler daşa ýolda gidip başlaýar. Ya iş migrantlar bolup başlaýar ya da işlerini taşlap bu hünermentleri hökümet pul goýup ýetişdiren ýanky adamlar başga döwletlere gidip şo ýerde zähmet çekip şo ýerin ekonomikasyny aldyrýar. Ine hünermentlerin krizinden soň tehnologik kriz başlaýar. Tehnologik kriz diýmek näme? Ya hünerment ýetmezçiligi sebäpli bir ýeri näde dogry çözüldürdi şöyle patlama gelýär ya da ekologiya ünsvermen şo ýerde ýanky ýerde aýnaýar. Ine şondan soň TV gat betbaçylyk başlaýar. Ine biz şoň hemme stadiýasyny geçdik. Şol sany çüýrük tohumyň wekilleri, ýani görüllü wekilleri Türkmenistan çüýretmediler, Türkmenistan ýykdylar. Ine biz şo siyasi krizden soňky krizde TV gat betbaçylyk krizi bardyk. Men şonu aýtjak bolýan size, İran mintek öňdedir. Viruslar, epidemiyalar öňdedir. Sebäbi hünerment, hünermentler çık gittiler, inni hünermentli adamlar pes, derece pes, hünerment adamlar yok. Bolonam, yankı seyredip duran oklar olur bilenem, yankı itmişik yari olur gıyırıp yatıylar. Olurdan hem medadi, yankı görüyorlar da olur yankı şef dürden oklar. Olur mu gitseler? Ne Türkmenistan bunu dolandıracak ben bilemem. Gelin ben size bir küçük video koyayım. Türkmenistan'la bolon yankı yel tupan öğren Balkan'la bolon pardon. Evet. Tatniyef diyen yerde yankı Balkan'la goyan yer tupan. Şu men diýişim ýaly, ýel tupanlar köp turup başlady, indi aýda bir kerek bopdu. Öň ýylla bir kerek bolýan bolsa men Türkmenistana bakam, indi aýda bir kerek. TV-gat, ýani şertleri, şert ýagdaýlary gatipes bolan soň TV-gat üýtgäp bu. Diňe Türkmenistanda, bütün dünýäde üýtgäp, ýöne Türkmenistana hasçalyk üýtgäp. Ine hormatly vatandaşlar, şu ýaly haçanla yolbaşı bolup baştan bolup bir özüni oňurulmayan aharpyna şermenine hiç sada düşünmeýän idiot gelen ýagdaýynda hemme pudoklar, hemme uğurlar pytraýanlar. Türkmenistan pytrap ötýär. Häzir pul ýok, bankrot. Gelin inniki ýanky Türkmenistanyň gelen habarlary görelim.
Ine öz topunun milli lideri Gurbanuly Kezzap Birleşen Emirlik Döwletinden gaýdyp geldi. Benim adım Nur, baran yerim Gur diýişýärdi. Ona kredit bermän atkar etdiler. Bolmasa goşmaça Cemal Taparowa haýyş edip, ýa-ni buýurup, ýüze bolay gyýyl maşgalany şöyle eltip, konsert ötküzüp, ýa-ni emirleriň öňünde türkmen halkynyň ýa-ni awraýyny döküp şöyle pul alyp maskara bolup gaýtdy. Gurbanuly Kezzap. Ine Gurbanulyň aktivistleri näýdýär? Kim Türkmenistan maskara edýär? Gurbanuly Berdimuhammedow. Gow belleň şulady. Ve onun ýanynaky mumya Serdar Berdimuhammedow. Men her çıkışımda size subutnamalar berir dururum. Ine Birleşen Emirliğin prezidenti Gurbanulyga ýok pul berjeklerdi. Öňkü berilen pulu gaýtaryp bilen ok. Siz Türkmenistanyň siýasatyňyzy açyk edin. Iqtisadyňyzy açyk bazar iqtisadyny öwürün. Hökümet goskompaniýalary aksioner jemgyýeti edip aksiyalar, huzur kompaniyalar ve adamlar satın diýip şolara ýa-ni bazar iqtisadyny geçin diýip maslahat berdiler. Unutmayın, demokratiya däl bir döwlet, onun prezidenti. Bazar iqtisadyny geç, hususlaşdyr, halka mümkinçilik döret, halk işläp gazanyp döwleti halk ösdürýändir, goskompaniýa we prezident däl, halka mümkinçilik döret, şolar salgyt töler we şol tölenjek salgyt bizim berjek pulun garantiýasy, sen garant bol bilen ok, sen öňkü pullary ber bilen ok diýip ýüzüne maskara etdiler şonu. Ine Gurbanulyň ýa-ni gazanp bilýän zady. Hatta demokratik döwletine, Türkmenistan demokratik döwletine, demokratik döwlet däl, demokratik däl döwletiň prezidenti ine şu ýaly maslahatlar berýär. Ine şol ýaly biz gömük bütün dünýä ýa-ni döwletleriň arasynda. Türkmenistanyň 33 ýyllar näme ösdi? Diktatorlar bazar iqtisadyny gurup bilmediler. Manada konvertasiýa edip bilmediler. Adamlar arkyň çykyp ýa-da giýip bilen oklar. Türkmenistan türme öwürdiler. Ýöne diktatorlar öýlerine şäher gurdular. Öýlerine gahrman medallar berdiler. Bir topar gerekmejek kitaplar ýazdylar. Bir topar gerekmejek binalar gurup pullaryny dogurladylar. Öýleriň diktator siýasatyny ummasy derecede östürdiler. Ine şonuň galanan zatlaryny men gyýyska aýdyp berdim. Ine öýtükmiň milli lideri Kezzap Gurbanuly Türkiýede nemeden Dubaydan gaýdyp gelen soň Türkmenistanyň büdjetdäki ýetmeýän pullary nirden tapjagyny bilmän, pul tapyň, salgytlar köpelliň diýip buýrup berdi. Tamojen salgytlar galdyrmaly. Şonuň üçin inni Türkmenistana 2010-njy ýyldan başlap maşinalar salmany ursat berjek bolupdylar. Şonu berýärler we şol bir geljek patokdan, ul patokdan tamojen salgydy alyp, ýa-ni çöplejek, pul çöplejek bolýar. Ondaşyndan salgytlar hem ýerde galdyrmaly, näil halkdan pullar ýygnamaly diýip, şoň üstüne kelläňiz döň diýip buyruk berýär. Ine elektroniýanyň bahasy galdyryldy. Egerde 1 milyon köne pulla 1,5 milyon tölenýän bolsa, inni her hojalyk 2 milyona çel tölemeli. Garyň salgydy bir hojalyk 2,5 milyon, 3 milyona çelli galdyryldy. Balkan Daşoz, Mar, Livap vilayetine tejende işgärden köpsi iş taşlaýarlar. Hiç saat gazanyp bilemdok, alyan pullarymyz maşgalamyza eklep bilemdok. Hemmeler Ýewropa, Türkiýe döwletlerine gidip bir iş migranty boljak diýip aýdýarlar. Olum kim? Polis işgärleri, DPS'nikler, ýa-ni pajarnikler, harby ulgunaky işleýän adamlar. Inni şolary gidip otylar iş taşlap. Şolary derek adamlar aljak bolsa 20 ýaşdan 30 ýaşa täze adamlary ýa-ni ýygnaýarlarda her kimden polis bölümine giýjek bolsaň 20-40 milyon müňeçelli täze puldan ziyatka vermeli. Harby gurulugyna giýjek bolsaň 20 miň vermeli. 10 miňini alýa, 10 miňden işläp bererdiň diýip, ýa-ni 3-4 aý möhlet goýýarlar. Şol ýaly işi hünärment yetmeýän ýagdaýda da şolar korrupsiýa alyp döwlet saklaýar. Şolar niýe elter döwleti? Katastrofa. Getirdiler katastrofa. Ine harby polis, pajarnik guluklary 20 ýaşdan 30 ýaşaçyly ýaşlar işlemeliýär. Ýaşlar bolsa işlejekler. Ýaşlar daşary ýurda gidip maşgalatyny eklemek üçin
iş migranty boljak goýarlar. Ine Türkmenistanyň geljegi. Men Kezzap Gurbanyň we onuň ogly Kezzap Serdar Berdimuhammedowa soraýan. Siz ýaşlar bizim geljegimiz diýip bir kitap ýazdyň. Ine ýaşlar gidip durda şöýgdi. Siz şular şeýle bir şert döredýäňiz, şular öz işlerini taşlap, hökümet işlerini taşlap, garantiyaly hökümet işlerini taşlap, daşa ýurda iş migrant bolup gidýärler. O bular näil bizim geljegimiz bolmaly? Näçe siz kitap ýazyp, ýöne hakykatdan hem şonuň geljegini gurnan zok. Sizin işiniz şol. Ola Serdar Mumya. Men şu Mumyadygyny häzir size suwd edin, bir video görkezin. Näýdi şu Serdar Berdimuhammedow bütün dünýäde garşy alınýar we näil ýagdaýda ine maskara bolup dur, ine ünsverin. Men size görkezin. Ine prezidentler samita barıp üýşenler. Ünsverin. Bir minut. Ünsverin prezidentler samita bolup üýşenler, ine biri bilen dosýar görüşýär, salamlaşýar, ýa gujoklaşýar. Indi sebäbi bu gatnaşyklar salşýarda ykdysady, syýasy, syýasatly diýär. Ýöne bizim mumyamyz gapdalyna durandyr. Muňa elim çeken oklar gapdalyna ýa-ni Amerikansk nabuldatelь ýaly, ýa-ni Türkmen nabuldatelь ýa-ni mumya ýaly. Türkmenistanyň içinde de mumya, daşynda da mumya. Ine Serdar Berdimuhammedow Türkmenistany näil masgar edýär, siz gördüňiz. Şu bilen hiç kim salamlaşan, onu hasap edýänim ýok. Bilýär, bu oglun ýöne ýanky perekliçka gelen. Mun kakasy çödýär hemme abi. Men oňa aýdym, Gurbanyň şeýle bir Kezzap öz oglun haklaryny ogurlady. Öz oglunyň wezipesini ýanky hümmedine ýykyp özü gidip ýygnaklar geçirýär. Özü samita barylmaly adam prezidentiň arasyna girip mesele çözen kişi bolup şöyle otyr. Öz oglun awraýa açýar. Serdar Berdimuhammedow sizin awraýyňyzy Murat Gurbanov ýa dewlete açyrny. Sizin kakaňyz açýar. Şunu maňa bütün dünýädäki adamlar aýdýar, siýasatçylar. O kellesi işlerini okuyan ulu adam deyip. Mene wagt kelle bolan bolsa biz häzir başga Türkmenistanda ýaşardyk. Men Fransada bolmadym diýip aýdym. Şu ýaly. Sen näme pikir edýäň Serdar? Aýdyljak söz aýdylyp boldy, kemi ýok. Adamlar aýtdy, içini dökdi, boşatdy. Men aýtjak adam, egerde Türkmenistanyň halky bolup akyllanmasak, özümize gelmesek, toba etmesek, Allah Taala bizi halkymyzy ýok edýär. Korkak maňa namaz okayan, şükür edýän, üstüne de şirk goşýan, nadan, bendeden korkyan, kuldan warat maňa kul gerek tel diýe de ýok edip goýberýär. Näçe kawimler, milletler ýok edildi. Ad kawmi, Semut kawmi, Lut kawmi, Allah Taala ýok etdi, yerine başgalaryny getirdim diýdi. Şonuň üçin ol ataly oguldan 2 ýyl boldy, atasynyň bir giden ýyl boldy, oglum 2 ýyldan bäri edilen iş gören zadymyz şo geleli bäri gaýta adam pidalaryny has köp sezewar boldyk. Diýmek, birine gözüni aýamadyk, ikisine gözüni aýamadyk, gelip duran habarlara göre pandemiýa döwründen bäri bu hereketler hem başlandan soň 50.000 70'e kolay töwerek köprek azyrak aşağı ýokary adam sany Türkmenistanyň territoriýasynda koronavirus diýdi, o diýdi, bu diýdi, kesel pesel, türme hökümetden türme atmak bilen 50.000 70'e kolay adamyň janyny ziyan etirdiler. Bir habarlar bize maglumatlary gelip otyr. Bizim zatlydan habarymyz bar. Ýurdun içindekiler bilen hem hakykatdan bir gün birleşiljekdigini, bir gün azy bir bolanjakdygyny we zulmyň soňuna çykyljakdygyny da ananylýar. Allah ýarymyz bolsun, Allahdan umydymyzy kesmäli diýenler. Howa ana barýan diýdiň, haçan barýan, bugün barýan. We haterlarymyz bar, hater diýerler, şolara ýa-da troll jagazlarymyz bar. 2 ýyl boldy, 3 ýyl boldy. Allah nesip etsen güni barýat gerek bolsa etir barýat. Nähili barýat? Onu o wagtda Allah Taala bir ýoluny görkezer.
samolyot bolar, raketa bolar, bir zat bolar, barlar. Ona da Allah kerim. Şoň üçin biz işimizi Allah Taala bilen birlikde alyp barýarys. Elimizden geleni mediyas, inancymyzyň kemedemizak. Allah Taala bize hayır amal ettirsin şu hayatımızda, şu durmuşumuzda. Türkmenistan parahat, dünya parahat edeli sebäbi bu oturan iki adam tohum atalı oğul Türkmenistan'ı diňe felakete sürükler. Bu tozan tupanlar, ap tupanlar, oğulun alamaty däl bir yerde tüwele gapçak goza suw çekilýärmiş diýe, soň tozan turup ap tüpele bolýarmış diýe. Allah'can o daýjan ýurdumyzda kıyamatyň gopmasyny islemesek, buların öňünde eňilmegimizi goýmaly, hakyky Allah Taala dönmeli izildeşler, ynamy imany ýatlamaly, kelemeni gaýtarmaly, ağzı birleşip bulara karşı göreşmeli. Hak kanunumuz talep etmeli. Polisiýa işgärimiň, medisina işgärimiň, mugallimmiň, bilimmiň haýsy ugurdan hem bolsa, sana berilen aýlyk bazı iqtisadiyetine göre sana yetmeyen yeterlik däl bolsa, özüňe den görýän aýlyk derejeni jigän bolsaň, Türkmenistan bol, diňe bir welaýat ýa-da merkez däl. Ähli welaýatyň mugallimlerimi? Welaýatyň mugallimleri welaýat ablanalaryny, etrap mugallimleri, etrap şäher merkezinkilere üýşmeli. Halk koça çykmaly, oba daýhana çelli. Bu Germaniýada bolup duran zat, Fransada bolup duran zat, daýhanlar gelip tezdegini zadyny şähere näme üçin döküp gidýärdi? Hökümetiň töleýän pulyny näze? Tölemesen sen şey diýendi. Men alagyma ýaşaýan seni tertibe getirýär hökümetini. Daýhanyň elinde hökümeti ýöretmek mehanizmi. Şonuň üçin bizde de hem daýhanyň we halkyň elinde şol. Doğru. Sağ ol Serdar. Gelin gepleşige dowam edelim. Ine Daşoz vilayatynyň şeýle bir habar gowuşdy. Daşozdaky ýaşlylar inni halk masalatyna gidesi gelenok. Sebäbi olar biltlerine, ýol pullaryna öýler tölemeli bolýar. Olar günaý diýär. Hana gurbanlyğa gerekmi? Gurbanly bilden tölesin, samalyodan tölesin, onunla gitjek. Men kardalyp pul ýygnap, ýa-ni halk masalatyna baryp şo ýerde oýnaty bolup, maskara bolup bütün iýler men gitjekler, barjaklar diýip. Inni hatda hal masalada diýen ýaşullaram, pampersy ýaşullaram şeýle diýär. Berekerler. Men ýadyma düşýärdi, gaýtmakam burada başda sözüňi böldüm. 18-nji ýylda gaýtdym. Şu 18-nji ýylda gaýtmakam duşuşýardym. Owalarda, ratlarda, şäherlerde dengelen wagty ýaş maslagada gatnaşýan ýaşullar bilen, ýa daýjalar bilen satdaşýardy, gürleşýän çaý başynyň üstünde nähil diýsem, "Ey, mundan maslahat bolarmy? Hiçsat diýip bolanak, teklip berip bolanak, maslahatlaşyp bolanak, dım oturmaly, gazganman, onuň berenje padarkasyny alyp da gaýtmaly" diýe. Bir de mugut ýaşak gaýtdym gastinisada, mugut aýlanyp gaýtdym awtobusda, aňyry bäri mugudam iýip çyk gaýtdym. 1 million pulam alyp gaýtdym, sowgat bilen diýýärmiň, biz gaşka peýdasyny göremiz aktyp ýyllardan bäri aýdyp oturýar. Doğru. Gerek. Ine şo ýaşullar şeýle diýär. Bar ýylyňyna maskara bolýar. Bizi maskara waz ýaly ulanýar şu gurbanyň diýip, gitjekler diýip günaýlar. Ine gurbanyň alyp baran siýasaty. Başga bir maglumat geldi. Tutuş beherden etrawyna mugallimler, zawhozlar, hökümeti işleyen maşgalatyny eklejek bolup 2-3 işte işlerler şolar. Eger çağrı bağını işlese onu mektepde garul bolup işleýär. Ya mektepde zawhoz bolup işleýär. Ya da bu ýerde bir ýanky işler bolsa onu ya çağrı bağında ya mektepde ýene bir zat bolup işleýär. 2-3 işte işlerler. Biz 2-3 işte işler ýanky bir aýlymyzy kontrol barlyk gelenine şoňa zyňyşmaly ýa her aýam gelýär, şolary berýärse bir aýlymyz şoňa diýär. Bir aýlyk bilen maşgalamyzy ekleýär. İkinci aýlyk diňe hökümetiň rashodlaryny diýär. Halis bizar bolduk. Gelen barlagam inni 2 işte işlemek bolanok diýär. Inni ikinji işi taşlasak onu birinjinden taşlamaly bolýar. Biz Türkiýe gidemek diýär. Maşgalamyzy eklep bolanok diýip. Şeýle diýerler. Hökümet 10% aýlygy götürýär, ýöne haritler we produktlar 30%dan 50%-a çelik galýar diýär.
Hemme zat kalk gidip otyr. Hökümet ida alýar ýanky pul galdyrmakda. Ýöne 10 galdyran 10%'ni biz ýaşap bilemdik. Ine hökümet näme diýär? 10% galdyrjak bolsa ine mektebiň bir büdjeti bar. Ýa-da bir edaraň büdjeti bar. Şöyle sakraşýany diýär. Şol ýanky öňkü büdjeti goýýar, 10% köpeldiýär adamlary öňkü puly hakykatdan hem bolsa köpeldiler no. Hakykatdan şol öňkü büdjet ýanky sakraşýanyň üstülen köpeldi kişi bolýar. Bul ýene de kezzapçylyk diýilýär. Ine hökümet tarapyndan edilýän kezzapçylyk. Öýdem hemme ýerde agzyny doldurmaýar. Ine 10% aýryklar köpeldiýär. Köpeldilen zat ýok. Sakraşýanyň esasyna şol bir büdjet adamlar az bolan soň şoluň aýryklar köpelýär. Şol bir büdjet. Ine şu ýaly kriz gelip dur Aşgabatda öýdem Aşgabatda da kriz geldi, Aşgabatda da pul ýok. Öň vilayetlarda pul ýok, Aşgabatda hemme zat getirilýär, ine Aşgabatda da ýagdaýlar ýanky finansiýasiýa ýok. Ine teýade Türkmenistanyň gazanyň üstünlüğini men size görkezeýin. Türkmenistan ýanky Kenya döwletine bez viza etdi. Ýanky vizasyz 3 aýlyk gidip bolýan etdi. Men size görkezeýin Kenyanyň nirde ýerleşýänini. Şonu siz düşürt, men näme şol ýanky üstünlüği size aýtmakçy bolýan. Ine ünsüyorum, hormatly watandaşlar. Ine men size görkezeýin, ine şu Kenya. Ine egerde biz seretsek, ine şu Kenya, ine şu döwlet Nairobi şoň paýtagtysy. Ünsüyorum. Ine Nairobi paýtagtysy, şu döwleti Türkmenistan bezviz etdi. Egerde döwletler, Ýewropa döwletlerine ýa ösen döwletlere, adamyň gidýän döwletlerine bezviz edip, ýa garaşlyk saklasa, bular dünýäň iň ýygalyk döwleti bilen ýa bezviz edip, şöyle inne adamlar näme barmaly? Ünsüyorum. Mu samolyotdan baranok, poýdan baranok, awtobusdan baranok. Ine şu ýerden, ünsüyorum. Ine şu ýerden adamlar şu ýere näme geldi? Näme gazanç boldy? Näme gazancı? Kim bardyn şu ýere? Görgül Türkmen näme bardyn şu ýere? Bezwiz bolsa. Ine şu döwletiň gapdaryna Tanzaniýa, Somali, o Somaliski piratlar ine şol döwlet şol. Şol döwletleriň arasyna ýerleşýän şol real bir döwlet, ýani agyr ýagdaýda ykdysat tarapyndan dowam edýän, durmuşyny dowam edýän döwlet. Biz ol bir gazanç däl bizim üçin, ýöne Türkmen hökümeti üçin boş, özüni oňup bilmeýän, bütün dünýäde maskara bolýan Türkmen diktator hökümeti üçin bul bir gazanç. Hormatly watandaşlar, biz çykyşymyzy dowam edeli. Ine Gurbanul ýygnakda häzir internetde ýapyň daşyna videolar çykyp başlady. Ine DVT görkezýär, bütün dünýä bilýän soň ýapyň videony pedekläň bir nemediň diýip ýanky aldygyna çykyş edýär. Aldygyna gygyrýar ýanky Türkmen hökümetiň üstüne. Gurbanuly Türkmen hökümeti dolandyrmaly, oňa prezident wasýardar. Ýöne şonda da men öň gaýdyşym ýaly, öz oğlunyň ýanky hümmetini dol gaçyrdy. Türkmenistanyň içinde de daşynda da. Men düşünemek näme şonu prezident edip goýdy. Hemme daha öýe dowam edip ýör. Oğluna ynanyň ok. Näme bunu oýnatgy ýaly bütün halkyň öňünde maskara edýär. Öňüm bir mumya bir zat gurula bilmeýän ok. Indi şoňam soňky haklaryny alyp, soňky ýanky şoň mümkinçiliklerini alyp, ol bir mumya bolup getip ýör. Robot ýaly gurulýar da mumya bolup ýör. Bu bir hatta öz oğlundan maskara edýär, öz tohumdan maskara edýän bir kezzap. Ondan şu adam, Gurbanul diýen adam, bütün dünýäde näme Türkmenistanyň awryny aldyrsyn? Diňe maskara edýär. Men şonu aýtjak bolýan. Şoň üçin hormatly watandaşlar, biz şu iki kezzapy aýyrmasak, Türkmenistan öňe gitmeýär. Biz diýedik, ýa beton senka diýedik. Soňky beton senka. Şonu aýyrsak kosmosa uçup gidýär. Katastrofa. Ine hormatly adamlar, Türkmenistanda ýaşaýan bizim bir watandaşymyz şeýle pikir edýär. Biz esas tema geçelim. Türkmenistan düzelmeýär. Täze prezident gelse de ýene öňkü ýaly ogry bolar.
halkın pulunu yiyip doğun kardeşlerini getirip yurdu tağlar, derrew yallakları uyuşup prezidenta yallaklap onun gözünü yumdururlar. Goy gogusu kurban öldürsün. Olay hem iyip doydu. Teyade gelecek munço da bolmaz. Kurbanlar uğraştık. Kurbanların sayasında gidi verelim. Yani şuraya bir fikir var. Muğam aftarı emheme. Halkın arasında yayradı ya. Yallakların üstüyle. Halk kıymırlamaz yani. Halk siyasata koşulmaz yani. Yani şu hatları yayradı ya. Serdar, sen fikrinçe doğru mu şu halkın fikri? Esasanen Daşoz velayetinin adamlar ben guruluştum yine şu şeyli fikri diye. Sen ne fikri diyen? Doğru mu sorun fikri? Ya ne doğru mu? Halkın pikiri de öyle, halkın aklına sokulacak olan pikir o. Bir vaxtlar şey edip oturdular, bir vaxtlar vardı yardımı şişe. Türkmen başı ölünü, yerine bir geleni kim bolar, näme bolar, insaplısı bolar, oğlusu bolar. Halkın arasında hemişe gepmişmiş şehir ediyen solar. Yani o gep bugünlerde tutanak. Her türlü korkuzdular buları. Yine eğer Türkmenistan Orsiyadan qaramağından çıksa bu Joe Biden'a can ediptir. Putin Orta Aziya deysen Türkmenistan'a deysen Kızıl knapkanı basen Orta Aziyany yok eden sana da yok, mana da yok diýen gorkuzdan saklap oturdular bu halky. Uje emwadanyň mışmış sistemasy işlänek Allah jana şükür elhamdülillah. Peýda edenek näçe mışmış etseler. Şo bir gowzat halk näme bolsa bir zady düşünýär. Her bir bende Allah'ın öňünde özü jogap bermeli. Özü üçin bir, aýratyn halk üçin hem iki. Köpçülik duran gitmeli wagtlar gidildimi, gidilmedimi diýip Allah soraýar. Doğru. Yine benim bir düşündüğüm şu temani hormatly vatandaşlar Feridin. Biz doğrudan şu pikir yanlış diýip bolanok. Egerde şu aýdylýan zatlar haýsy halatda doğru bolup biler. Elbette bu aýdylýan pikirler diňe bir halatda doğru bolup biler. Bir gurbanyň ýaly korrupsiýonýar döwletiň başyna ýurdu basyp alyp gelse, onun hükmän suratda teýär diktatura bolar. Korrupsiýa ýene dowam eder. Ünçüň, egerde gurbanyň ýanynaky korrupsiýonýarlar gurbanyny agdyryp öldürgelse, ýene şu realdat bolar. Korrupsiýa dowam eder. Onun hükmän suratda teýär diktatura bolardy, korrupsiýa da ösür. Egerde ýurduň başyna häzir döwletimiz dolundyrýan korrupsiýonýarlaryň haýsam bolsa bir gelse şu real bolar. Ýöne haçanla demokratik toplum vekilleri gelse, demokratiya sistemasyny ulanyp, ýagny açyk saýlawaryň üstünden şolardan geçip, halkyň tarapyndan prezident we parlament vekilleri saýlansa, onu bizim ulu şansymyz var. Beýle bolmajagy, ýagny başgaça boljagy, ýagny Türkmenistan hakykatdan güllep ösmek ýoluna gitjek bolar. Türkmenistan demokratiya ýoluna öser onu. Diktatura yıkılmalı. Konstitusiya işler, diktatura yıkılar, konstitusiya işler ve Türkmenistan güllep öser. Diktatura üstmez. Yine haçanla halk özü saylalar verip, öz kandidatlarını, yani bir topar partiyalar açılıp, bir topar kandidatlar gelip, halk saylasa, onunla şol adam halk üçün işlerde, şol korrupsiya yok bolup gider. Sebebi diňe prezident dälle, başga adamlaram ýa halkyň tarapyndan saýlanar. Şoň üçin halk öz prezidentini birinji saýlamaly. Halk saýlandan soň prezident diktatorlyga başlasa, döwletimiz diktatura ýykylaýsa birden, onda parlament galyp şonu atstavka iberer. Olan bolmasa politikler köçelere çıkıp, partiýalaryň wekilleri köçelere çıkıp halk galdyryp prezident tutsak edip onu türmeye batarlar. Yine misal için Ukrayna'da şeyle oldu. Misal için Gruzya'da şeyle oldu. Misal için Ermenistan'da şeyle oldu. Demek şu yol işleyen yol. Şu yol bolmaly yol. Ne için bizim halkımız şuraya pikir edýär? Teýär cemiyet ve siýasat tarapyndan dol üstmedik. Hükümet halkın ösmegine yol bermedi. Siyasata goşulman. Diňe prezidentiň siýasaty ýürüdip bilýär. Diňe şoň hakkı var. Başka hiç kim hakkı yok deyip on yankı
Kim siyasata koşulsa onun üstüne polis, emhemeler çoldurup koşulmaz yani. Edip başka adam hakkı yok deyip halkı korkudular. Yine biz şundan gitmeli. Bu goğuluğu getirmeden. İlki bilen men size görkezeyim. Bizim ata-babalarımız näme siyasat tarapyndan açık öz pikirlerini aýdyp bildiler. Men de şu videonu görkezeyim. Seyredim. Şu video 85 bilen 90-njy ýyllaryň arasynda alındy. Yine şu video Ünsörüm. Yine şu yerde Niyazov entek partiýaň ýolbaşçy. Yine ýaşularmy, parlamentiň wekilleri, ýokary sowetiň wekilleri. Ünsörüm, bizim gelnejelerimiz, aýal maşgalarymız ýanky ýygnaklara gatnaşyp, gönnen gön Niyazowa soraw berip talap edýärdiler. Şular Aşgabatdan gelen adamlar da yerli, ýanky etrabyň owan adamlar şular. Yaşlılarla uçtuk. Yağlaylarını soruşturduk. Onu da oğlandılar, hazır oğlandılar. Ünsörüm, Niyazov halka ýüzenýär. Ogoda ýaşularyňy gördüm. Ýanky bir topar bilen gürleşdim. Ine ýanyna bir ýatda adamlar otyr. Entek bu diktator bolmady. Entek ýeközü uly altyndan çaýran kreslada oturup seni bataryn, seni tekawadarda kelleňi aşağı edip asyp aýaňdan asyp adamlar tüýkürlerin üstüne diýip entek gürlemedi. Entek halk bilen boldy. Ine şol wagtlary bizim ata-babalarymyz, bizim doganlarymyz, bizim kakalarymyz arkin gürläp bildi. Ýüzüne ýanky Niyazow basyp argumentlap şonu tanqid etdiler. Soňky ýyllarda da adam bölümçülüğünde Moğdesiýa Türkmenistanyň kadar boşaltýan agdy bir oba. Ýentäňem müňüzde dur. Näme haýsy bolsa. İşte bilen ondan jogap berdi. İşte. Näme soraňyzlar ýollaşsa? Aýdyň onu. Bu diýen ýerler şumardan çekerler. Tamam. Diýen aýtýan näme? Bilen. Şu milletiň Ünsörüm barmak basyp şonu soraýan. Han şol atlar niýede şol atlar? Ýitip gitdi. Birinji şonu ýatyran Niyazow. Ejiprenin sanatdan düşünecek. Doğru yapacaksan. Onun hiç yerini götürüp bilemem. Rojmanlar bir köşen kuruluna sırmayana bir koşar koşan onun 50 mm turları. O orada bunu götürdü. Gölün kenarında başkolunlar 4-5 yakın koşar başlayacak. Ünsörüm şula ýaşulyň gürleşi, arkin, elini oňşaman, Gurban Ulýaly, arkin ýüzüne aýdyp problemalary mesele çözýär. Han şu bizim günlerimiz. Näçe biz şu günlerden şu güne geldik. Ýanky iksan kezzap öýüni oňurulmayan aharpyna şermenine oň ellerini okşapýar. Näme biz şu güne geldik? Yaşa bayram men şu meselelerni ýene gurulşa sürdüm. Bunun zapisi bolýar. Yüz kadarsan turba. Yüz kadar. Bizim aparatın da yaşa teganlar aşma zorlusun ismi ettirdi. Yani şu materyalini de talep edip bu. Ine näde ýaşularymyz göni aýdýa, elini okşanok, arkadan dik gıyranok, Türkmen başym dik gıyranok, göni aýdýa, owa geldim, owaň wekilmen, ine şunu ýa problema wa zat dip aýdýarlar. Görýär. Ahalovun adamları vehmet çekmeyi başarıları Ali din Telewizionda halk görkezýärler. Niyazow köp görkezen oklar.
Şu wagtlaram bady. Yani 80 arasynda ýyllar şol. Indi gelin men size başga videony görkezeyim. Ine häzirki video serdim. Yurdun vekili ama arkadağımda büyük saparın çayaklarına meyilleştirilen duşukların geçirilmedi. Ne? Uhit günü Ministrler Kabinetinin Gençliğin Meclisine çağırdı. Onu Ministrler Kabinetinin başkanının ornatörleri ve Devlet Hukuk Kengeşinin adayları, şerefemi vilayetler hem de Aşgabat şehrinin hakimleri katnaştılar. Ine mumu serdim. Yankı Niyazi görüm. Indi bu mumya serdim. Masraçılık diýen şu el çapışıp nemedip. Indi mumyan gürleyen zadyny bir dinläp görüm. Hormatly Ministrler Kabinetinin agzalary, hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, hormatly häkimler. Şol bir Ministrler Kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň giňişleýin meclisini geçirýär. Meclise vilayetleriň we Aşgabat şäheriniň häkimlerini hem çağırdy. Hormatly meclise gatnaşyjylar, häzir Türkmenistan Ünferin ine meclise gatnaşyjylar otyr, olum aýratyn otyr. Ýa-ni birinji kadrda Niyazow adamlaryň otyr, bir barmak basyp şoňa ýa problemalaryny düşündirýär. Bular bolsa aşak seyredip ýüzüne seyretmen hat ýazyp durlar. Ine biz şu dereceden 33 ýylda gazanan üstünlüklerimiz ine şu derejeye geldik. Tanı meclisinin başlığı Gulmanowa söz berýär. Çoňur hormatlanýan Türkmenistanyň prezidenti, hormatly arkadaşlar gahrman serdarymyz, sizi hemde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy. Bu diňe öwmek bilen. Şoň üçin muňa ünsürmeli ýeni bir videony görkezýän size. Bir minut. Näil şu birinji videodan biz häzir haýsy derece biz gelenmedi görkezýän. Ünsürmeli. Ine innaydın şu idiot mi idiot diýen. Kabinet ministrde Gyzyl çaýlan ýaňştanlaryny aldyrýar. Halka migrant bolup işläp ýurdaşyndaşyndan bu bolsa ýa kabinet ministri şonu galdyryp bütün dünýäni güldürýär. İdiot mu şul ya Türkmenistan'ın prezidenti olmuş. Burası Türkmenistan. Türkiye'nin de içinde bulunduğu bağımsız 7 Türk devletinden biri. Ülkenin bizdeki gibi kendine özgü bir başkanlık sistemi var. Türkmenistan devlet başkanı ise çok renkli bir kişilik. İsmi Kurbankulu Berdi Muhammedov. Önceki diktatör Sapar Murat Niyazov'dan sonra başkan oldu. Kurbankulu'nun saymakla bitmeyen yetkileri ve yetenekleri bulunuyor. Aygara maskaraçılık mesele görkep durmayan internetten özüňi saklayan häzir material iksani atalogul kezaplan materiallar doli. Şoň üçin ine şol birinji görkezden videom 80-90 ýyllaryň arasyndaky video. Şonda Niyazow adamlar bilen gülleşýärdi, problemalar çözülýärdi, adamlar problematyny aýdyp bilýärdi. Ne şu dereceden biz şu dereceye geldik. El uşamak derecesine. Bulara hiç zat aýtmalyk problema wapşe gürlemeler. Biz diňe öwümeli arkadaky zaman, arkadaky şöhrat, Kıtaňyz üçin sag bolun. Siz arkadaky döwletimiz, indi Türkmenistan döwletem diýen oklar arkadaky döwletimiz diýerler. Bizim döwletimiz hem ýok. Ne şu roýal maskaraçylyğa geldik. Ine kaçanla biz siyasata goşulmasak, kaçanla siz goşulman gattarla dursaňyz, onda bir bandit topary beýlikini öldürüp beýlik diktatory gelýär-de siziň diýişiňiz ýaly hiç zat üýtgemez. Korrupsiýa gider, onun doganlarnaşlar geler, on ýanky ýüz kesip çalşar-da öňkü ýaly diktator sistema dowam eder. Şoň üçin biz demokratik opozisiýa size diýär. Bu ýol däl. Bu ýoldan gitsek kim goýsaň diktator bolýar. Siziň diýişiňiz ýaly.
Biz sisteman doğal çalışmalı. Türkmenistan devleti halk için olmalı. İstenik saylanan adam halk tarafından açık sayılarda saylanmalı. Siz aydarsanız ay sayılaran подделка bolýar. Eger de açık sayılaran ýagdaýynda. Birinjiden предвыборный kampaniýa ýanky her kim adam öz kandidaturasyny goýup biler de öz programmasyny adamlara aýdar. İkinci, şol aýdan adam sözüne tapylmaly bol. Tapylmasa halk galyp şonu aýyp bilýär. Üçüncü, saýlawlar geçende siz saýlaýaňyz. Ertir siz saýlarsyňyz. Siz saýlamasaňyz, siz ýa saýlaw uçaşdyklaryna özüňiz oturursyňyz. Ondan başga partiýanyň wekilleri, her partiýanyň, ondan başga daşary ýurtdan gelen wekiller oturur. Näme olur Allah? Allah bolanok, mümkin näme? Diýmek saýlawlar dogry saýlanar. Eger saýlawlar açyk, dogry saýlansa, onu halkyň wekili saýlanar. Onu ol parlamenta Gurban bolyň saýlawçylarda, saýlanan adamlarda bolýa Gurban neme arkada men size näme etjegimi bilemok, näme size bir etjegimi bilemok, siziň ýanky beren gymmatly maňa beren wezipeňiz üçin diýip ýa günnün utanman parlamentda diýýär. Ya pampersli adamlar barmady indi. Indi parlament işler. Sebäp parlament işlerini indi baş prokuror parlament tarapyndan bellener. Indi prezident diňe 5 ýyl bolar da soň ýatyrlar şo wezipe. Diktatura bolmagy mümkin näl. Gelin şo barada men size jikme-jik aýdyp bereýin, ine hormatly vatandaşlar. Şunki ünne biz siyasattan doğal elimiz çektik ve diktaturalar diktatorlar itçe ne diyorlar? Konstitusiýany ütkü diyorlar. İsteyen zadyny ayırıp konstitusiýanyň içinde bir kanun isteyen zadyny salýarlar da diňe öz bähwidini gorar ýaly konstitusiýany dürütdiler. Häzir konstitusiýa bizim üçin näme? Diktatorlar üçin. Ine şol esasy Türkmenistan kanuny boýunça ýaşanmazda biz şolary saýlap biz şolu aýrman bilemiz. Mümkin näme? Şoň üçin biz duruşy sistemany çalışmaly. Konstitusiýamyz çalışmaly. 91-nji ýyl, 92-nji ýyl birinji kabul edilen azat konstitusiýa gelmeli. Ona mentek modifisiýerleşdirmeli. Onu da prezident diňe birinji 5 ýyl, onsoň parlament döwleti. Prezident ýatyrly wezipe. Bize gerek gel. Bir ýerini goýsak aýagyndan uşap başlaýarlar. Şoň üçin bize prezident wezipe gerek gel. Birinji 5 ýyl gerek parlament döwrünçe, bir topar ýanky jemgyýet döwrünçe, bir topar jemgyýet gurumary döwrünçe, berkinçe gerek onsoň ona aýyrmaly. Ine näme üçin demokratiýany hödürleyen toporlar, mysal üçin DVT topory diktatura ýykylmaly we korrupsiýa garşy görüşür. Gelin men size argumentler aýdyp bereýin. Birinji, biz öňüm häzirim korrupsiýaner däl. Biz öz pullarymyzy özümiz halal rehmetimiz bilen gazandyk. Gazanyp gelýär. Biz korrupsiýaner bilen bolup işlek göremiz. Biz bilemez ogam näme edirýärni. Indi deňeşlerin Niyazovda ya da Gurbanoğlu ya da Siyar hiçbir öýler bir ýerde işlek gördülermi? Zavodda, biznes açyp ya bir zat etip gördülermi? Elbetde ýok. Elbetde ýok. Hakyky öz zähmeti bilen pul gazanyp gördülermi? Gazanýan pullaryň gadyryny bilýärlermi şol? Ýok. Näme bunu siz bizi ular bilen deňeşdirýäňiz? Näme siz onu diýäňiz? Biz şol ýaly bolarys diýip. Biz bolmarys. Bize haram olur. İkinci argument. Yine birinci argumenty men dolu ýanky rezüme çykaraýyn. Şoň üçin biz döwlete gelip ýurdy talajak bolýan korrupsiýaner bilen deňeşdirmek ýalňyşlyk. Biz korrupsiýanerler de korrupsiýaner bolup görem dogunda. Ay bolmasaňyz bolarsyňyz diýýär. Bolup bilmez. Men size ikinci argumenty düşürýärmi? Biz halk tarafından açık saýlawlarda saýlanmaly. Bunu bütün dünýäden barlakçylar ve finçiler gelip tasdiklamaly. Şolar tasdiklan ýagdaýynda biz bütün dünýä kreditlerine, bütün dünýäň investisiýalaryna el uzatyp bilýär. Bolmasa ine Gurbanoğlu sümsünüp ýör hemme ýerde pul gözlär. Hiç kim bermez. Türkmenistanyň içi garanky, siyasat garanky, iqtisadiýat garanky, düşür ýerler, konstitusiýa işen o konstitusiýada hiç kim pul goýmaz. Yine biz şunu açıklaştırmalıyız. Onu investisiýalar gelir. Amerikanlar goýar, Ýewropada goýar,
Türklerin koyuyor, beylik devletlerin gelip koyuyor mallarını. Onu biz bayağı, Türkmenistan'ın dini öz pulu bilen biz özçek bulup, biz yetişmeyiz. Biz idam. Bir de daşından investisiyalar gerek. Şonun üstünde biz kazanırız. Ve şol investisiyalar bize zavod, fabrika açıp bizi yankı üstürür. Demek olur şertleri dövütmeli. Demek Türkmenistan'ın iktisadiyeti işlep başlamalı. İktisadet sistemi. Hazır işlen yok, işler. Biz saylov setlerini pripisk edip bilmek mümkün değil. Her bir saylov uçastığında halktan çıkan vekiller, partiyaların vekilleri, halkar kurumunun vekilleri olur. Ne olur alacak? O mümkün değil. Demek saylovdan başlap korrupsiya ve pripiska yatar. Demek hükümet, prezident ve parlament halkın vekilleri, deputatlar saylanar. Eğer de prezident korrupsiya etse ya da ministrler etse deputatların ağzalarını nehili ağızları ne yapıp olur? Deputatlar gıyır vayda da prokuratura işlerine. O mümkün değil. Sebep dürlü adam, bir adam hemen sayılan yok. Halk sayılıyor şu adamları. Şunun için şu zatların bir topar korrupsiyanın önünü alayan zatlar. Eğer de prezident korrupsiya etse ya ministr etse deputatların ağızlarını yapıp olmaz. Prokurorun ağzını ne yapıp olur? Şu neçenli prezident, ministrler, başprokuror, hekimler, deputatlar dine prezident tarafından saylanıyor. Şunun için olur gürleniyor. Şunun için gürlep bileniyor. Diye olur saylayan prezident. Yani kurban oluyor. Hakiki prezident. İki elli prezidentin biri. Yani şunun için olur gürlep bileniyor. Üçüncü argüman. Yukarı meclisin deputatı, velayet deputatı, etraf halkın vekili, o sovetin vekili, artçınlar, hekimler, ministrler, başprokuror ve prokurorlar siz saylanırsınız. Yine şolun vekiller siz olursunuz. Eğer de ziyatka ben saylanın üstü bilen siz saylansanız, eğer de prezident ve hükümetin korrupsiyanı, prezident ve hükümet korrupsiyanı üstürse, demek sen etmeli şol korrupsiyanı. Yani sen hem şu hükümetin içinde, eğer sen korrupsiya etmeten, sen korrupsiya karşı görüştün, onu ne yapayım? Gelin ön kıyal olur diyemez. Bulmaz. Sen ettirmersin. Elinde vazife var. Elinde ses var deputat olup. Sen prezidenti atstavka verip bilyen. Yok olsa verin deputat olup. Bir topa partiyaların birleşip derhal atstavka verip bilyen. Prezidenti bastırıp bilyen. Dine özün baş prokuroru hat yazıp bağıral dönütüp bilyen. Prezidenti bağırlar yani. Demek senin şol zavisit. Senin zavisim şol hatta. Siz ön gelen ön kıyal bolur deyip gıra çekilseniz, siyasata koşulmasanız, saylanmasanız elbette bolur. Yani şunun için biz hükümetin dürlü derecedeki işlerine koşulmalı. Biz saylanmalı. Biz halk tarafından saylanmalı. Siz, biz hemmemiz. O dünya prezident ve onun tohum saylanmalılar. Biz baştan şuna yol vermeliler. Sen yukarı meclisin vekili bolursun. Bir topar partiyanın vekilleri bolursun. Olur prezidentin vekilleri değer. Olur uyuşup senin bilen ses verse prezident gitmeli ol ya. Atstavka gitmeli ya basılmalı ol ya. Prezident ne korrupsiyasin? Kanunları bozayan, eğer de kanunları bozayan olsa siz günü yani prokuratura yat bilirsiniz. Şunun için konstitusiya ihtiyar sana prokuratura yönelen ihtiyarlık verilir. Konstitusiya çalışırlar. Konstitusiyada inni başprokuror prezident tarafından saylanmaz da parlament tarafından saylanar. Birinci hükümet Türkmenistan'da parlament bolur. Şol yani kanunları çıkarıp şol görkodiye oyunun şerti şuraya bolmalı. Prezident premier ministr bilen yerine getirici hükümetin yolu başlıyor. Yine premier ministr'ın parlament tarafından saylanar. Yine prezidentin yani vazifeleri peseler, prezidentin borçları peseler, prezidentin hakları peseler. Peselmeler beylik devletlerinde yani. Yine şonda ne yapacak korrupsiya olsun? Ne yapacak bir adama siz yani şunu bağlı olamaz. Yok. Bir topor adama bağlı olur. Parlamentin özüne, onun vekillerine, prokurora, baş prokurora, beyleki yani halkın vekilleri, o sovet, velayet, etraf, halkın vekilleri oluyor, deputatlar. Olur biz bağlı oluruz. Şunun için o ne eten korrupt edecek? Jurnalistler var, açık metbuat var. Derhal yanlanır.
prezident maskara olup astafa gitmeli bor Amerika'da yani. Ya onu basarlar. Biz size başka sisteme hüdürlüyüz. Başka demokratik sisteme. O yerde mümkünler korrupsiya edip kardeşini getirip yürümek mümkünler. Ne biz şunu size hüdürlüyüz. Şunun için de biz size Amerikanla bu dağıtıları oturman siz koşulup siz şunu berkilip siz şunu talep edip siz şu sistemi saklak demek. Halk bol. Yine biz şuraya size hüdürlüyüz. İntek şu neçelli Türkmenistan'ın halkına şuraya hiç kim hüdürlemedi. Yine devlete toporu size hüdürlüyüz. Demokratik opozisiya size hüdürlüyüz şunu. Şunun için biz konstitusiyanı ütkediyoruz. Konstitusiyada belirler birinci 5 yıl prezident 5 yıldan sonra hem ihtiyarlık parlamento geçe prezident ve yatırılıyor. Şol konstitusiya ütkömeler Amerika'da hayal. Bollu. Yine şunu halk korumalı, şunu hükümette saylanan her bir vekil korumalı. Her bir jurnalist, her bir deputat, her bir prokuror, her bir polis, her bir harbolunun işarı şunu korumalı. Biz konstitusiyanı korumasak bizde ösüş olmaz. Bizde diktatura yıkılıyor. Yine şuraya bir heppe, garankı, betbakçılıklı durmuştan biz size açık arasında prozraşın durmuş o sizi iteliyiz ve şunu size hüdürlüyiz. Yine dördüncü argument. Hem hükümet işine saylanan adamlar konkursun esasına saylanır. Prezidentin görkülmesi. Baş prokuror parlamenta değişti olur. Parlamentin tarafından bilinir. Hem yerde hekimler o vilayet arçınlardan başlap, o sovetten başlap yerli halk saylar. Yerli halk saylasa yerli halk talep eder. Siz vilayet hekimi saylasanız, olam sizin hizmetinizde olmasa ayrım şunu. Prezident neyme? Neyme gerek? Ayrım konstitusiya ruhsat veriyor şunu ayırmak. Korrupsiya diyen olsa isteyen adam vilayetin adam arda yapsa prokuror bağırlaymalı. Prokuror bağırlamasa baş prokuror yanım. Olum etmese sen deputat hükmünü yazıyan yok orta verde der o komisya diyorum işini öğrenir. Kim vaktinde şunu seyredilmedi hemmetin işini öğrenir. Yani şu yani açık adalet sistemi biz size hüdürlüyor. Argumentler yine köp. Biz aydı biliriz. Biz arasında buluruz. Biz yine size garanti veriyet o sözler. Biz şartlar dürütmeli. Şu şartlarda ertel men prezident olsun, Serdar prezident olsun, başka bir adam prezident olsun, şunu diktatörlüğe gitmeye mümkünçülük bolmadı yani şartlar dürütmeli. Yine biz şunu dürütmede yine şol garanti oluyor. Bizden. Biz eğer kanun, biz sayılan kanun olsak biz basılarsın. Sen sayılan kanun olsan sen basılarsın. Yani şu yani adaletli sistemi kururuz. Adalet sistemler bağ dünyada işlep dur. Olur katı üstünlüklü diye diktaturadan katı ösküdü otuyorlar yine Avrupa devletleri. Keyfine köyüne Sovyet devletleri, Çekoslovakya, Çekya, Slovakya, Vengriya, Bulgarya, Latviya, Litva, Estonya, şol Avrupa'nın ösün sistemi, adalet sistemine giren o keyfine. Giren son aylıklar kaldı. Giren son ösküttü. Estonya, Latviya, Litva'da aylık minimal 1200 euro. Ne nevdi var, ne gadı var, ne bir yal bağlıklar var, ne bir yal işçiler halkı var. Yok. Sebebi sistematını koydu. Şu sistemi işliyor. O sistemada her kim sistemanını borçlu ve yani adaletli şunu seyretmeli, adaletli olmalı. Kanun bozsun, gidiyen. Ona 5 manat verir, buna 5 manattan korrupsiya et bolunu. Öz-özünden yatışan korrupsiya. Korrupsiya etmeyenin de şol amatlı olmalı. Misal için minister 15.000'den 30.000 euro çelli, dolar çelli aylık almalı. Onun garantiyası olmalı. Eğer kune pensiya çıkanı şol aylık garantir ona. Onun dışında beyleki avantajlar olmalı. Şol bir yerden bir 100.000 dolar ziyatka alın yadayına şol avantajlar yitiren yadayına şol avantajlar şoňadan ziyatkından yukarı olmalı. Şuraya yani pulları adaletli paylamalı adamlara. Yani biz şunu adalet sistemi kurup adaletli mümkünçülükler hemmeler den mümkünçülükler olmalı. Yani biz şu vardı. Ministran prezident belli mi? Hekimlerin prezident belli mi? Sebebi eğer de biz prezident taylap bilen olsak biz значит hekimem taylap bilýäs.
Ministri, premier minister hüdürlüğe parlamenta. Parlament şonu utujdan ediyor. Şeyle olmalı. Yani bu ne? Bir prezident vezifeli, halk maslahatının başlığı hem medalet biliyor. Prezidente derek gidiyor, guruluşuyor, konstitusiyanı ütküde. İster daha ne diyor? Elbette şu sistemada hiç vakt adalet olmaz. Şu sistemada bir ön kıyar olur. Bir şunu ayırmalıyım. Mena şeyle fikir edeyim. Serdar sen ne fikir edeyim? Sesini de ok Serdar. Bağıştan. Edil şolar ýalak aýdyl oturanlar bu zatlara elbetdeki halka aýdylmaly, halk bu zatlara düşünmeli. Gynansa hem entägem köpüsi düşünmeýe bu bolturan zatlara ay geçer gider gowulaşar ýok. Özünden özü geçip giden gowulaşan gün-günden beter bolup barýar, gün-günden gysylyp barýar. Owa, şoň üçin ýadymyza salaýlyň, halk bolup azy birlige dönüliňne hiçbir yurt erkinligini, garaşsyzlygyny almak üçin revolýusiýa göreşini berenne biri ekelip eline "Mä saňa Polşa halky, mä saňa fransuzlar, mä saňa nemisler, norwegler, finler, ispanlar, italyanlar size demokratiýa, erkinlik diýip hiç kim getirmedi. Her kim öz alýa. Her halk öz geleceğini öz keskitleýär. Halk elbette şahsiýet hem keskitleýär. Emma welin şahsiýet geleceğine doğru, öz ýakyn garyndaşlaryna, togum tijine çağalaryna doğru o gelecek isleýän bolsa, elbette ki ol şeýle bir geleceği şo çağazynyň ýanyna bile-birlikde ýetişjek bolan goňuşçunyň çağasyna, beýlekiniň çağasyna, anarkyň çağasyna etmelisini görkezmeli. Düşünýärmi? Şonuň üçin eýildeşler sagaman bolun, awra bersin. Allah jana meňe razy bolsun, göwnüňizi bölmäň, umydyňyzy asla kesmäň. Umydsızlyk uly günälerden biridir ki karşymyzdaky düşman adam sypatly hem bolsa şeytanyň hyzmatynda geçip beren bir ýaratyk bolup biljekdigini ýatdan çykarmaýlyň we şeytana garşy göreş Allah Taala'nın gatynda da yer ýüzünde de haýsy bendeler şoňa bileşip göreşse Allah Taala işiniň soňuny muzaffar çykarjakdyr. Biz şoňa inanmaly. Kim näme diýse şo diýsin. Doğru. Hormatly vatandaşlar, menem Serdaryň aýdandagyna goşulýan umytdan hiç wagt düşmeli. Biz azat doğulup, azat ölýäs, azat ýaşamaly. Kim ol? Berdi Muhammedowlar. Öýüni unup bilmeýän kizzap, agarpyna şermenler. Türkmen halkynyň içinde menden müňlerçe güýçlü adamlar bar. Şolar öz kandidaturaryny goýmaly. Biz ýa-ni konkurensiýaň esasyna öz prezidentini saýlamaly. Biz konkurensiýaň esasyna hemme wezipede adamlar saýlamaly. Olar öýleriň arasynda konkurensiýaň esasyna kanunlara ýa-ni unutylyp, kanunlara hormat goýup, halkymyza hormat goýup, bize halkymyza hyzmat ederler. Ýa şu ýaly Türkmenistan etmek kyn mesele däl, ananyň. Umytdan gaçma. Siz goşulandyk, şoň üçin şu zatlar bolýar. Her kim bir kiçik ädim eden ýagdaýyna ýeterlik bolýar. Ýene bir zat aýtyp geçjek bolýar, ine Lenin revolýusiýa etdi. Lenin revolýusiýany uňurulmady. 17 ýylda uňurulmady. Revolýusiýany Trotsky etdi. Baswally hökümeti, Baswally da aýtdy, Lenini getirip men seni sen ýa-ni görkezmäň boýunça etdim diýip aýdarna, seni ýa-ni Baswalanyň adamy diýip görkezýän diýip şonu görkezdi. Revolýusiýany politikler eden o. Politikler halky taýýarlaýar. Kaçan halk kalar? Biz baryp halkyň içine işläp galdyryp bir-birden elinden tutup hiç wagt bolanok şolatlar. Her wagt bir zat taýsebäp bolýar. Yer titreme, ýa-ni ýel tupan, biri öňü ýakýa, biri ýa-ni hökümetiň biri çenden geçip onu öldürýär. Ýene bir zat bir tragik zatlar bolup, halkyň sabırlygy joşup, ýarlyp birden halk galyp gidýär. Biz näme diýär? Halk galan ýagdaýynda biz şolary ýol görkezýär. Arasda ýol görkezýär. Biz şolary alyp gidýär. Biz şolar bilen
yuridik tamamlap berýär. Hemme zady akylly, gan dökülmän tamamlap berýär. Soň biz mümkinçilik döredýäs. Saýlawlar arasynda geçerýärli. Halkam soň saýlaýan wekillerini. Ine şulu gurdu gitmeli hemme zatda. Şu gurdu giderem. Pikir etmeň, Serdar Murat gelip Türkmenistana bayda galyp ýygnanam adamlar ýörer. Biz bararys, isteseňiz. Ýeti baraly. Adamlar ýygnandan barano. Diýbu deotilara hiç zat ütgemedi. Şoň üçin men ýen o ýerde bir ýerde galyp başlaňsyz, biz içinden çykarys urup. Biz pikir etmeň, biz galmarys. Ýöne sizde hereket ýok. Her kim ay men näme goşulma how siyasata, maşgalaňy eklede ýör. Maşgalaňy ekleýe bilmersiň goşulmasaň. Sen diňe şu näl ertirem goşulmaly. Ertir Gurbanow, Serdar, Meredow, Yenebiri, Saparbayev prezident bolsa da sen goşulmaly siyasata. Hiç wagt durmaly. Ine men video görkezdim. Öňkü wagtlar bizim gelinlerimiz o da adamlar gelip ýygyna goşulýardylar. Şolar borçlu getirilen okdy. Barýardylar, diňleýärdiler, näme bolup geçýär? Näme bolýar diýip. Men ýadymda häzir näýdi? Hiç kim isleýän ok barmany, hiç kim baran ok, hiç kim gurulýan ok. Sebäbi gurulýanam ýok. Birek bir ýerini gorkudýarlar adamlar. Hem kim gorkudan ok, adamlar birek bir ýeri gorkudýarlar. Sokulma, barma, eýtme, beýtme. Fransany ýene bir öne jaň edýär. Mene bu kömek edýän Fransa girenler. Bir öne jaň edýär, kakady bilipdir men kömek edýärmi? Şoň ýanyna barayma diýip. Bizi öldürürler. Ay Allah jawab. Biz bara üt kellämizi ütgemel. Bollugo şu ikisany özüň ortup bilmeýän adamlara serdip gorkup gedişip ýörmeli. Eýem polisler iş taşlaýarlar. Eýem emhemeler işlerini taşlaýarlar. Harbuluk işlerini taşlap başlady. Hökümet yıkıldı. Haçanla baydak yıkılınca garaşıp oturmaň. Baydak yıkılsa bir döwlet gelip basyp alýar hökümeti. Döwletimizi. Biz turmaly, biz hereket etmeli. Bolly. Öz aramızda hemme zatlar ýadymdan çykarmaly. Sen ol bizim çözjek meselemize göre hiç zat. Biz düýpli meseleni çözmeli. Ine dewletden halk hereketi size şunu hödürleýär ve sizden haýyş edýär. Hormatly vatandaşlar, ine agzalyk dewlete agza bolmak üçin agzalyk tölegler ýene-de tölemeli. Kim agza bolýan bolsa, men saýt görkezdim, ýene bir gerek görkezeýin, kyn görmeseňiz ünsüň. Dewletin agzasy boljak bolsaň ýa-da dewlete halk hereketine kömek etjek bolsaň, ine şu ýaly ýagdaýda kömek edilersiň. Ünsüň. Men size görkezeýin. Ine bizim saýtymyz bar, şu ýerde kontakty, donate diýip bar, ine pardon. Ine donate diýip bar, şu donate'e girýän. Ine şu ýerde ine Patreon we pardon, PayPal we Patreon we Bost we IBAN we geçip bolýar. Siz Türkmenistanyň Demokratiya Watan Türkmenistan halk hereketine goşanyňyzy goşup bilýäňiz. Gelýän pullar diňe görüşe gidýär. Biz özümizden boşýar, ummasyz köp boşýar. Ýa-da siz dewletin agzasy bolup bilersiňiz we bizim bilen sapaklar, okullar geçip ösüp bilersiňiz. Ya bizim bilen görüşüp bilersiňiz. Ya bizi gollap erteki güne dewletin agzasy köpden bäri gelýän agza bolup bilersiňiz, biz sizi hökman ýolbaşçylyk ýollara hödürler. Sebäbi siz agza, siz bizim siyasatymyzy gowlaýaňyz, siz bizim ideýalarymyzy gowlaýaňyz, siz bizim bilen bir topar. Ine şu ýaly her bir parti öz wekillerini hödürler, bizim sizi hödürler. Şoň üçin men dewlete agzalaryna ýüzlenýän agza tölegi başlady. Şonu agza tölegi biz ýalňyşmasam aýyna $6 etdikden şonu Serdar. Hava. Ummasyz bir adam däl ýöne bu günde ýene bir zada şu geçesim gelýär. Meselem Türkiýeden hemmesini alyp gaýtmaly, Türkiýede döredilip başlanan emeli kynçylyklar, dokument alyp bilen aklar alsalar mul kynçylyk bilen alýarlar, olaram köpsi
falşiwi çykyp durana 50 tane studenti dagy göpürip uğraşdylar idine bir şirketin üstü açylypdyr. Bularam habarrak bolsunlar. Ýöne näme bolsa da ýurda äkidiljek, barıljak, goýuljak. Bundan hem gorkmaly, bardyr bu iş, her işte bir hayır var diýýärler. Bunda da bardyr bir hayır. Sabah ola hayır aly. Näme diýär? Rabbim neýlerse güzel eýler, bakalım neýler diýär. Bakalım Rabbim neýlerse güzel eýler. Gara durmuşumuz, geleceğimiz bizim özümüze, agzybirimize, jebisimize bagly we nesip bolsa yeter ki birek gol dalyň, birek gol dalyň we biz ady etip bilýäs bugünkü günde dünýä arenasynda görünip duran bir zat bar bolsa adamlara musamsyk däl, sowatsız däl, Türkmenistanyň halky görüp oturýarlar, bu dünýäniň ähli ýerine ýurdun içinde de uja daşy görüp başlapdyrlar. Daşary ýurtlar, ýagny ösen ýurtlar, Ýewropa ýurtlary, beýleki syýasy, ekonomik gatnaşyk etjek, geopolitik gatnaşyk etjek bolýan ýurtlar basyşlaryny güýçlendirdiler. We bu zatlar görülip oty. Ertede efir başlan wagty hem aýdyp geçdi. Murada şonuň üçin hem ony Allah nesip bolsa wagty gelende görersem, goýarsam, dogry, ýalan, o näme ady hem temany itketmek üçin adamlaryň ünsüni bölmek üçin her zat edýärler. Ýöne bu onyň edýärler rejimiň, zalymiň, iki kelleli zalim Ajdarhanyň soňky çırpynışlary diýildirdi. Ölmezden guyrugy bilen kellesi bilen duş gelen ýere sallap ýatýar. Soňky janyny berip ýatyk, şoň alak boldy. Nesip bolsa az wagty galdy. Zatlar bolýar. Hepden içinde indik, hepden içinde. Allah nesip eden günü bolsun inşallah. Allahu ekber, Allahümme salli. Bu aýdanyň bolsun. Şunun bilen bir efir tutarýar, hormatly watandaşlar. Bizi dünýäniň üçin, bize maslahat berýäniň üçin, bize videolar, informasiýa berýäniň üçin Türkmenistanda ýaşaýan adamlara köp taňa ýakasyn. Biz bilelikde bir zat etdiler. Biz bile bolmasak hiç zat bolmaz. Ve başka da bile bolýanlar, demokratiýa isleýänler, adalatlyk isleýän adamlara köp taňa ýakasyn. Bizi seyreden videolar paýlaşyň, like koyun, şu video ýokarga alsyn, adamlar görsün. Şu videonu kesip paýlaşyň, Türkmenistana ýetirin. Ya da şu videonu görüp halk bilen gürleşip, ýani öz pikirlerini aýdyp, açyk pikirleri östürin. Bize her bir adamyň ösün pikiri gerek. Biz her bir adamy östürmeli. Diňe bir kiçik topar däli hemme adamlar östmeli. Indi boldy biz ýani o durmuşdan çykmaly. Bir soňky durmuşdan çykmaly boldy. Wagty geldi. Sebebi Türkmen halky bir ýürüýtürleşdiren bir halkdyr, üýtgüç halkdyr. Munyň sabırlygy, munyň gahrymanyň çany çeki ýok. Çin çany ýok. Şoň üçin biz bizim sabırlygymyzy peýdalandyk sany Ataly oğul, iki kelleli prezident bizi hem baýlyklarymyzy ogurlýar, hem bizi gynýar, hem Türkmenistan katastrofa salýar. Şu zatlar durmaly. Şoň üçin indiki boyna almaýar. Indiki duşuklar çelli köp sağ bolun adamlar. Öz can sağlığını sevdim ve özünü sevdim. Sağ olun. Sağ olun ýerleşler, Allah'a emanetsiniz. Türkmenler ağzı birdir. Näme diýen? Türkmeni supermeni diýär bir. Amin. Aýdanyň bolsun.